sebäbim şol. Ola gidip Merkez Aziýa döwletleriniň öňüne agyny aşgatykly, ay bizine parahatçylyk üçin etmeli, näme etmeli, gatnaşygy ýoly goýmaly döwletler arasynda olby. Şo diýen zadynyň ýygyna durman, hani halky bärde bir köseni boldy. O taýda gelinen karara da bäş döwletiň arasynda gelinen karara da ýene de gol çekmen çykyp gaýdy. Näme üçin? Diýmek sebäbi bardy. Men pikir edýän, Moskwadan buýrup gelen gol çekmesen şol hiçbir ýene de ýygyna çykyp gaýdy, barşyň ýaly. Ona mene çykyp gaýdy. Sebäp Orsiýada gerek gäl Merkez Aziýa döwletleriniň birikmegi, ýa Turan birliginiň döremeli. Gerek gäl. Olar öler ýaly gorkup otylar şu zatlarda. Ýöne bu döwletler, bu birleşmeler, olar taryhda bar zat, ýa taryhda bolan, ýa bile ýaşan halklar diýmek gelecekde de ýaşap biler. Yani tecrübe var, geçmişte tarihte bizim genetik kodumuzda var. Birek doğruluklu, dostluklu gatnaşmak şu regionu, yüpek yorum şu bilen bağlanşıklıdır. Beýleki söwda satyk işlerim, yani etnik gatnaşyklarym, yani birek bilen garşyp gitmegen milletler. Hemmesi bizim tarihimizde türkü diller. Näme üçin birikmek bolunak? Näme üçin Slavyan dilli milletler birikmeli? Näme üçin Hristiýan dinli milletler birikmeli? Yani Turan bilen musulmana gezek gelini bolunak. Kim aýdýan bolunakdy? Kimiň haky bar bu zatlaryň öňüne böwet bolmagy? Biz birigýän bolsak, gatnaşýan bolsak, saçakly gatnaşaly, dostlukly gatnaşaly, sewda gatnaşygy bolsun, ýa-ni medeni gatnaşyklar bolsun. Ol bizim aňrymyzdan, kökümizden gelip duran zatlara. Şu zatlary ettirmejek bolup, esasy çırpynýan, urunýan ýa-ni Orsiýet görüp otyrdy. Eger şu Merkez Aziýanyň bäş döwleti birikse, demek bular öz bir ykdysady zonasyny döredip biljekdi. Haritlar başlap arkayn bäş döwletiň arasynda ýa Turan döwletleriniň arasynda aýlanyp biljekdi. Şu mahal salgyt üstüne salgyt, serhet üstüne serhet, goňşy welaýetden beýleki welaýete barıp bolanak. İki dogurluk respublikanyň arasynda gatnaw ýok, ne biriniň toýuna, ne biriniň ýasyna gatnaşyp bilýär. Ondan soň şol regiona parahatçylygyň gorunlygymy?